Salam dostlar, Full C kanalymyza hoş gördük. Size şu gün görkezjek wideomyzda Intraň täze kod çykdy. Häzir men size şony görkezeýin. Ilki bilen size gerek bolan platforma Intra bolup durýar. Ýagny Play Marketden iň soňky wersiýasyny alyp bilersiňiz. Meňkide alnan öýtýän bol. Meňkide alnan dostlar, näşe Intram işläp dur görşüňiz ýaly. Intranyň kody. Nähä? Aşakda muny atpisaniýa, atpisaniýa bölümine linkini goýup geçerin. Kommentariýada-da goýaryn dostlar. Nähä dostlar görüň, kime gerek bolsa. Bir minut intradan çykalyň. YouTube-a gireliň. Onda sag bolsun ýokarda ýutubym işläp dur ýene täzeläýin. Nähä ýutubym işleýär. Biriniň ýüzüne basalyň. Nähä dostlar görşüňiz ýaly ýutubym işleýär. Dostlar näme görkezjek wideom şundan ybarat. Wideony halan bolsaňyz laýk basyp bize goldaw berip bilersiňiz. Kanalymyza agza bolup jaňjagaz tüwmesine basmagy unutmaň. Onda näme hoş sag boluň.